Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Jabir ibn Abdullah radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Afzalu zikri la ilahe illallah ve afzalu duai elhamdülillah. Ravahu Tirmizi. Sahaba Jabir ibn Abdullah, Allah ondan razy bolsun, diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň şeýle diýenini eşitdim diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Zikirleriň iň gowusy La ilahe illallahdyr. We doga-dilegleriň iň ýagşysy, iň gowusy Alhamdulillahdyr diýýär. Bu hadys Tirmizide geçýär. Bu hadysda musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bize musulmanlara iň fazyletli zikriň haýsydygyny we iň gowy doga-dilegiň haýsydygyny Pygamberimiz bize öwredýär. Diýmek, iň gowy zikir Allah Tagalany ýatlamak üçin aýdýan sözlerimiziň içinde Allah Tagalany zikir edýän sözlerimiziň içinde iň haýyrlysy, iň sogaplysy, iň fazyletli haýsy eken musulman doganlar? La ilahe illallah sözi eken. La ilahe illallaha musulman doganlar näme diýilýär? Kelimetü tawhid diýilýär. Islamda la ilahe illallaha kelimetü tawhid diýilýär, ýagny tawhid sözi. Näme üçin tawhid diýlipdir? Tawhid diýmegiň manysy näme? Tawhid diýmek birlemek diýmek musulman doganlar. Kelimetü tawhid, ýagny la ilahe illallah kelimetü tawhid diýilmeginiň sebäbi musulman doganlar, haçanda biz musulmanlar la ilahe illallah diýemizde Allah Tagalany birleýäs. Ýagny näme diýýäs? Bir ýaradyjy, öldürýän, direldýän, ryzk berýän, beýgeldýän, peseldýän, bagtly edýän, betbagt edýän. Hemmesi şu zatlaryň Allah Tagalaň elinde. Şu zatlar bir Alla mahsus diýýäs. Haçanda biz musulmanlar la ilahe illallah diýemizde, näme diýýäs? Bir Allah Tagaladan başga hak ilah ýok diýýäs. Ýeke-täk hak mabud Ýeke-täk ybadat etmeli, ýoluna ýykylmaly, özi üçin gurban kesmeli, el açyp, doga-dileg edip ýalbarmaly bir Allatagalaň özi bar diýýäs. Ondan gaýry ynsanlaryň ybadat edýän zatlary, çokunýan zatlary, sygynýan zatlary, doga-dileg edýän zatlary bulaň hemmesi batyl diýýäs. Ybadatda Allatagalany birleýäs. Şonuň üçin kelimetü tewhid diýilýär. Ýene-de biz musulmanlar La ilahe illallah diýemizde musulman doganlar Allah Tagalany isim we syfatynda birleýäs. Ýagny näme diýýäs? Allah Tagalaň meňzeşi, deňi, taýy ýok. Ynsanyň pikirine, düşünjesine gelip biljek zatlaryň hiç biri Allah Tagala däl. Allah Teala näme meňzeşi, deňi, taýy ýok. Allah Teala hiç bir zada mätäç däl. Allah Teala birdir, ýeke-täkdir, şärigi ýokdur, meňzeşi ýokdur, kömekçisi ýokdur diýip biz ygtykad edýäs we Allah Tealany şeýdip birleýäs. Şonuň üçin musulman doganlar La ilahe illallah sözüne kelimetü tewhid, ýagny Allah Tealany birlemek sözi diýilýär. Musulmanyň ýüreginde La ilahe illallah bolmaly. Musulmanyň pikir düşünjesinde La ilahe illallah bolmaly. Musulmanlaryň Allah bolan ynanjy, Allah Teala bolan ynanjy musulman doganlar nämä esaslanýar? Tewhide esaslanýar. Allah Tealany birlemeklige esaslanýar. Haçanda biz musulmanlar La ilahe illallah diýemizde, ýaňky aýdan görnüşimizde Allah Teala iman edýäris. Allah Teala şärik goşmaýarys. Allah Teala hakynda Ýalňyş zatlara ynanmaýas. Allah Tagalaň meňzeşi, deňi, taýy ýok, şärigi ýok diýip ygtykad edýäs. Emma dogry ýoldan azan toparlar we başga dinliler Allah Tagala hakynda nähilek iman edýärler? Ýalňyş ynanýarlar. Ýalňyş düşünjeleri bar. Allah Tagala şärik goşýarlar. Ýa Allah Tagalany Allah saklasyn ýaradylana meňzedýärler. We şuňa meňzeş Allah Tagala hakynda ýalňyş ynançlar bar. Şol ýalňyş ynançlary bolanlygy üçin hem olaryň Allatagala ýöne ynandym diýmekleri olara peýda bermeýär. Şonuň üçin musulman doganlar biz musulmanlaryň Alla bolan ynanjymyz tewhide, Allatagala birlemeklige esaslanýar. Şonuň üçin musulman doganlar bir kişi musulman bolup yslama girjek bolsa, bir käfir kişi Nämä şaýatlyk getirmeli? Iki zada şaýatlyk getirip yslama girýär. Şoň birine kelimetü tewhid, ikinjisem. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň Allah Tagalaň resulydygyna, ilçisidigine şaýatlyk getirmeli. Ýagny, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýip yslama girmeli. Şaýatlyk edýärin, bir Allah Tagaladan başga hak ilah ýokdur. Bir Allah Tagaladan başga ybadat edilmäge laýyk hak ilah ýokdur. We Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagalaň Resulydyr, nebisidir we bendesidir diýip näme? Şaýatlyk getirmeli, diliň bilen, kalbyň bilen. Şeýdip näme? Bir kişi, musulman bolmaýan bir kişi şu sözi aýdyp yslama girýär. We şu sözler musulman doganlar dinimiz yslamyň nämesi? Birinji sütüni. We ýene musulman doganlar kelimeti tewhid hakynda bilmeli zatlarymyzyň biri biz musulmanlar üçin eger bize sorasalar Siz üçin iň möhüm söz haýsy? Ýa-da siziň diniňizde, yslam dininde iň möhüm söz haýsy diýse, haýsyny aýtmaly musulman doganlar? Ine, ýaňkyny aýtmaly biz. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu. Iň möhüm söz şu iki söz. Bütin diniň mazmuny şu iki sözüň içine girýär. Ýene-de musulman doganlar Allah Tagalaň gatynda iň beýik söz, iň gadyrly söz we iň gymmatly söz tewhid kelimesi musulman doganlar. We ýene bil bilmeli zadymyz musulman doganlar biz tewhid üçin ýaradyldyk. Ýagny tewhid diýmek näme? Ýene açyklap aýdýan. Bir Allah Tagalaga şärik goşman ybadat etmek tewhidiň manysy. Bir näme diýýäs? La ilahe illallah. Bir Allah Tagaladan başga ybadata laýyk hiç bir ilah ýokdur. Bir Allah bar diýýäs. We bizi hem Allah Tagala Kur'an-ı Kerimde Zariyat surasynyň 56-njy aýatynda näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Men ynsanlary, men jynlary we ynsanlary diňe maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär. Ýagny la ilahe illallah sözi musulman doganlar biziň Ýaradylyşymyzyň maksady şol, manysy şol, mazmuny şol. Biz şol sözi şol söze laýyklykda ýaşamak üçin, Alla bendelik etmek üçin, Alla gulluk etmek üçin ýaradyldyk. Diýmek näme eken? Tewhid musulmanlygyny biz tewhid üçin ýaradyldyk. Bir Allah Taala şärik goşman ybadat etmek üçin ýaradyldyk. Ýene musulman doganlar Allah Tagalaň pygamberleri Muhammet sallallahu aleýhi we sellemden tä birinji pygamberden Muhammet sallallahu ahyrky pygamber Muhammet sallallahu aleýhi we selleme çenli ähli enbiýalaryň we rasullaryň pygamberleriň e, insanlara birinji bilen öwreden zady näme bolupdyr? La ilahe illallah bolupdyr. Ýagny näme bir Allaha ybadat ediň, bir Alla iman ediň, Allaha hiç bir zady şärik goşmaň diýip ähli pygamberler birinji bilen ynsanlary şuna öwredipdirler. We Allah Tagalaň kitaplar ugratmaklygynyň, Kuran we Kurandan öňki kitaplar ugratmaklygynyň asyl mazmuny nämede? Ynsanlara tewhidi beýan etmeklikde. Haçanda biz elimize Kuran Kerimi açyp okap başlasak, tä başyndan soňuna çenli musulman doganlar Allah Tagalaň tewhidinden habar berýär. Älem jahany ýaradan ýeke-täk ýaradyjy bar. Şoň Allah Tagaladygyny habar berýär. Ana şu tewhid. Diýdi aýan musulmanlar la ilaha illallah diýende bir ýaradan, ryzyk beren, öldüren, direlden, beýgelden, şypa beren, darda galsa kömek eden, Ähli älem-jahany dolandyrýan, şularyň hemmesiniň bir Alladygyna ynanýar diýdik musulmanlar. Biz musulmanlar şeýdip ynanýarys. Ine şu tewhidiň manylaryndan bir many. Kuran başyndan soňuna çenli bize şuny öwredýär. Biziň rysgymyzy berýän Alla, öldürýän, direldýän Alla, kesellesek şypa berýän Allah Tagala. Ähli zat Allah Tagalaň elinde, älem-jahan Allah Tagalaň elinde. Höküm berip oturan Allah Tagala. Kuran bize şundan şuny öwredýär bize. Şuny Kurany Kerimde Allah Taala bize şulary habar berýär. We indi Kurany Kerimi açyp okasak musulman doganlar tä başyndan soňuna çenli Allah Taala bize näme diýýär? Bir Allaha ybadat ediň. Bir Allaha ybadat ediň. Sizi ýaradan, siziň ryskyňyzy beren, öldürýän, direldýän. Hawa. Eýäňiz bolan, Perwerdigäriňiz bolan, Robbuňyz bolan bir Allaha ybadat ediň diýýär. Kän aýatlar başyndan soňuna çenli gelýär. Diýýär, Ybadatda şärik goşmaň. Ýagny näme, müşrikleriň edişi ýalakka Allah Tagalaň ýany bilen başga zatlara ybadat etmäň. Müşrikleriň edişi ýalakka Allah Tagalaň ýany bilen başga zatlara, ölülere, ondan soň ýaňky perişdelere, jynlara, ýa bolmasa ynsanlaryň öz ilähleşdiren zatlaryna Allah Tagalaň ýany bilen olara-da dileg edip ýa-da ýalbaryp, Olar Alla şärik goşmaň diýip Kuranda bize habar berýär. Ýagny näme ýeke-täk Allah Tagala ybadat etmelidigimizi Kurany Kerim bize öwredýär. Näme töwhidiň asyl manysy şul. We ýene-de Kurany Kerim bize näme diýýär? Allah Tagalaň meňzeşi, deňi, taýy ýokdur. Ähli zady Allah Tagala eşidýändir, görýändir. Allah Tagala hiç zada mätäç däldir. Ähli zat Alla mätäçdir diýip habar berýär. Bu-da musulman doganlar ine töwhidiň içine girýär. Diýmek näme eken? Kuran başyndan soňuna çenli bize näme töwhidden habar berýär. Ýa bolmasa töwhidi kabul etmän, Alla şärik goşan müşrikleriň we käfirleriň nähilekki azaplara duçar boljakdygyny Kuran Kerim bize habar berýär. We töwhidi kabul edip, pygamberlere iman edip, La ilahe illallah bilen ýaşap, La ilahe illallah bilen ölenleriň jenneti boljakdygyny Kuran Kerim bize näme umumynda Başyndan soňuna çenli näçe ýerinde näme şuny bize habar berýär. Diýmek musulman doganlar, pygamberleriň Allaň salamy bolsun olaryň hemmesine ynsanlara birinji bilen öwreden zatlary näme eken? Tewhid eken, la ilahe illallah eken. We Allah Taala ugradan kitaplarynyň, Kuran we Kurandan öňki ugradan kitaplarynyň asyl mazmuny näme eken? Ynsanlara Allah Taalaň tewhidini, birligini, barlygyny, ýeke-täkligini, ähli zadyň eýesidigini we bir Allaha ybadat etmelidigini beýan etmek üçin gelipdir. Şonuň üçin ugradylypdyr kitaplar, musulman doganlar. Şol sebäpli hem musulman doganlar, eger-de biri sorasa, yslam dininiň asly we esasy näme diýip sorasa, şoň jogaby näme bolar? Şoň jogaby musulman doganlar, La ilahe illallah bolar. Bir binanyň asly we esasy bolşy ýalakka, yslamyň hem asly we esasy musulman doganlar tewhide esaslanýandyr. Yslam dini tewhid dinidir. Bir Allaha bendelik etmek, bir Allaha ybadat etmek, bir Allaha gul bolmak. Yslam dini asyl şony öwredýär ynsanlara. Şärik goşman bir Allaha ybadat etmekligi öwredýär. Yslamyň asly we esasy musulman doganlar tewhiddir. We ýene-de musulman doganlar tewhid bilen ölen kişi, la ilahe illallah bilen ölen kişi, Allah Teala şärik goşman ölen kişi näçe günäkärem bolsa, ýene-de Allah Teala şony bagyşlajakdyr. We edil şonuň ýalakda tewhidsiz giden, la ilahe illallahy kabul etmän, Muhammeden Rasulullahy kabul etmän, Allaha şärik goşup, iman etmän gidenler ebedi jähennemidir. Ýagny tewhidi kabul edenler ebedi jenneti boljak, Tewhidi kabul etmeýänler ebedi jähennemi boljakdyr musulman doganlar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şefagatyna gowuşmagymyza sebäp boljak zatlaryň iň ulusy we iň esasysy musulman doganlar tewhiddir. Imam Ahmediň Musnadynda Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilen başga bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Jeddidu imanekum. Diýýär sahabalaryna, imanlaryňyzy täzeläp duruň diýýär. Indi biz iman etdik, musulman bolduk, sahabalar. Hawa, iman etdiler, musulman boldular. Pygamberimiz şolara gelip ýene diýýär, imanlaryňyzy hawa, jeddidu imanekum, imanyňyzy täzeläp duruň. Onda sahabalar diýýärler geň görüp, Ýa Resulallah, keýfe nujeddidu imanena? Ýa Resulallah, sallallahu aleýhi we sellem, biz nädip imanymyzy täzeläli diýýärler. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Eksiru min kawli la ilahe illallah. La ilahe illallah sözüni diýýär, köpräk gaýtalap duruň diýýär. Diýmek, şul aýdylanlardan nämäni öwrendik musulman doganlar? Musulman kişi La ilahe illallah, La ilahe illallahyň birinjiden nä manysyny gowy bilmeli. Şoňa görä akydamyzy, ygtykadymyzy düzetmeli. Ondan soň şo La ilahe illallah söz musulman doganlar iň fazyletli, iň sogaply söz. Köpräk gaýtalap durmaly musulman doganlar. Gezip ýörkäň, işläp ýörkäň, okap ýörkäň, ýolda ýöräp barýarkaň, uzanyp ýatyrkaň, çaý içip otyrkaň diýibermeli musulman doganlar. Belli bir wagty ýok. Musulman adam hemişe oturanda-turanda Allatagalany zikir edip durmaly. Şo zikir etmek üçin aýdýan sözlerimiziňem iň gowusy haýsy eken? Lä ilähe illallah eken. Ýöräp barýaňmy, Lä ilähe illallah diý. Işde işläp ýörkäň, Lä ilähe illallah diý. Şeýdip musulman doganlar näme? Musulman adam Allatagalany zikir etmeli eken. We iň möhümi musulman doganlar, ýaňky diýşimiz ýaly manysyna dogry düşünmeli. Manysyna dogry düşünmeli. Manysyna dogry düşünmän ýöne şeýle dilden gaýtalap dursak musulman doganlar oň bize peýdasy az bolar. La ilahe illallaha dogry düşünen musulman bir Allaha ybadat eder. Näme hajaty bolsa bir Allahdan dilär. Çünki ähli zat Allaň elinde, berýänem, alýanam Allatagala. Lä ilähe illallaha dogry düşünen musulman, käbir günümizdäki jahyl adamlaryň edişi ýalak bolsa, çagasy bolmasa gabyra gidip gabyrdan dilemez. Ýa bolmasa başga bir hajatyny, islegini, kynçylygyny gidip gabyrdan, ölülerden zatdan diläp gabyryň daşyndan aýlanyp bu hili zatlar etmez. Lä ilähe illallaha dogry düşünen musulman bäş wagt namazyny kylyp, Alla ýalbaryp, Allatagala elini açyp, Allatagaladan dilär, Allatagalaň elinde bolan zatlary. Lä ilähe illallaha dogry düşünen musulman palça gitmez, porhana gitmez. Çünki bilýär, gaýyby Allatagaladan başga hiç kim bilmeýär. Şoň üçin musulman Lä ilähe illallaha dogry düşünen musulman ol kişilere gitmez. Jadygoýa gitmez. Lä ilähe illallaha ynanan musulman goroskop diýip, täleýnama diýip buňa meňzeş zatlara ynanmaz. Lä ilähe illallaha dogry düşünen musulman yrym edip, öňümden it geçdi, pişik geçdi, gara pişik geçdi, pylan zat boldy diýip bu hilekge boş zatlara ynanmaz. Şonuň üçin musulman doganlar Lä ilähe illallaha dogry düşünmeli. Lä ilähe illallaha dogry düşünmeli we şo görnüşde Allah Tagalany näme zikr etmeli. Şonda bize näme Lä ilähe illallahyň peýdasy bolar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi? Afzalud duai alhamdulillah. Doga dilegleriň iň afzaly, iň fazyletlisi alhamdulillahdyr diýdi. Alhamdulillah diýmek näme? Alhamd öwgi, alkyş, sena. Alhamdulillah. Hamdlar, öwgüler, alkyşlar kime diýýär? Alhamdulillah, alhamdu lillah. Alla üçindir diýýär. Hamd, öwgi, alkyş, sena Alla üçindir diýýär. Diýmek, musulman dogan hemişe her hal ýagdaýda Alhamdulillah diýmeli. Hamdlar, öwgi, alkyş, senalar bir Alla Tagala bolsun diýmeli. Kur'an Kerimiň birinji süresi Fatiha süresi Hawa, Bismillahirrahmanirrahimden soňra her namazyň her rekatynda okaýan sürämiz şu. Näme diýýäs? Alhamdulillahi Robbil alemin diýýäs. Hamd, öwgi, alkyşlar älemleriň Robby bolan Allaha bolsun diýýäs. Diýmek, musulman doganlar biz hemişe Alhamdulillah sözüni aýdyp durmaly. Musulman hemişe Allah Teala Hamd, öwgi, sena aýtmaly. Allah Teala şükür etmeli. Alhamdulillah, şu gün näme gözümi açdym. Öz aýagymda durun men, tapanymy iýip bilýän. Hawa, öýüm üstümde, saglygym ýerinde, Alhamdulillah diýmeli. Biri hassa bolandyr, kynçylygy bardyr, belli bir näme keseli bardyr. Şonda-da Alhamdulillah diýmeli, näme Allah Teala beterinden gorasyn diýmeli. Biri garypdyr, ýagdaýy pesdir, emma näşükürlik etmeli-dä. Alhamdulillah, muňa-da şükür diýmeli, şuny tapmaýanam bar diýmeli. Nähili kyn ýagdaýda bolsagam musulman doganlar hemişe dilimizden Alhamdulillahy düşürmeli däl. Allah Teala hamd aýdyp gezmeli. Şonda musulman doganlar Allah Tealanyň bize beren nygmatynyň gadyryny bileris. Şonda Allah Teala şükürimiz şükür edip dursak, Allah Teala bize beren näme beterem nygmatyny artdyrar. Şonuň üçin musulman doganlar her hal ýagdaýda Alhamdulillah diýeliň. Alhamdulillah. Allaha hamd bolsun. Musulman hiç haçan şikaýat edip, aglap, eňrap, näme üçin beýle şeýdip ýörmeýär musulman adam. Yani imany kämil musulman adam bunu etmeýär. Nähilek ýagdaýam bolsa, rahat ýagdaýda-da, darlyk ýagdaýynda-da, sagdyn wagtynda-da, kesel wagtynda-da, baý wagtynda-da, garyp wagtynda-da musulman hemişe näme diýýär? Alhamdulillah, alhamdulillah diýýär. Allaha hamd bolsun. Diýmek, musulman doganlaryna şu dersde nämäni öwrendik? Iki sanyjak ýeňiljek söz. Ýeňiljek dilimiz bilen aýtmak bilen bitip dur. Emma manylary örän uly. La ilahe illallah diniň asly we esasy. Alhamdulillah iň fazyletli doga-dileglerden. Şonuň üçin şu iki sözi musulman doganlar köpräk gaýtalalyň. Manylaryna, hususanam töwhidiň, la ilahe illallahyň manysyna dogry düşüneliň. La ilahe illallahy köpräk gaýtalalyň, hemişe alhamdulillah diýip duralyň. We çagalarymyza Hususan hem kiçi ýaşdaky çagalarymyza kiçjiklikden La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Rasulallah sözüni öwredeliň. Şaýatlyk edýärin, bir Allah Tagaladan başga ybadata hakly iläh ýokdur we Muhammet sallallahu aleýhi we sellem onuň bendesidir we rasulydyr, pygamberdir diýip şaýatlyk getirýärin. Ine şu sözi musulman doganlar kiçi ýaşdan çagalarymyza öwredeliň. Daş-töweregimize bilmeýän doganlarymyza-da şuny ýetireliň musulman doganlar. Alhamdulillahi Rabbil alemin.